Türkiýanyň media serişdelerinde Türkmenistanlılar barada habarlaryň peýda bolmagy dowam edýär. Türk türmesiniň gaçygy Türkmenistanyň bir raýaty Istanbulyň aeroportunda tutsak edildi. Istanbulda öý arasalamagy baran türkmen raýaty jaýysynyň $14.000 goloý serişdesini ogurlady. Şeýle-de İzmirde öldürilen 4 Türkmenistanlynyň jesetleriniň kime degişlidigini anyklamak boýunça DNK barlygy tamamlandy. Türkmen raýaty Maksat Bahramov COVID-19 pandemiýasy sebäpli ýapyk görnüşli türmeden çykarylýar we ondan bir hepdäniň dowamında açyk görnüşli türme özüni tagşyrmak talap edilýär. Ýöne Bahramov bu talaba boýun bolman 2022-nji ýyldan bäri gaçgaklykda ýaşaýar. Istanbul aeroportunyň polisiýasy maşgalasyny uğratmak üçin 22-nji iýunda akşam saat 7 töwereginde aeroporta baran Bahramovdan şüphelenýär we onuň resmi namalaryny barlaýar. Barlygyň netijesinde olar Döwletmurat Bahramov adyna berilen ýaşaýyş üçin ygtyýarnamanyň galpdygyny anyklaýarlar diýip haberler.com neşri 24-nji iýunda çap eden habarynda aýdýar. Türkmen raýatynda barmak ýyly barlygy geçirilenden soň onuň hakyky adynyň Maksat Bahramovdygy we onuň neşe madalarynyň sowdasyny etmekde ýa-da olary üpçün etmekde 8 ýyl 4 aý türme tutsaglygyna hökm edilendigi anyklanýar. Pandemiýa döwründe açyk görnüşli türme özüni tagşyrman gaçgaklykda ýaşan Bahramov galp resmi namany Başak şehirdäki bir dostundan alandygyny aýtdy. Başga-da dürli jenaýetler boýunça gözlenýän Bahramov polisiýadaky proseduralardan soň Maltepe türmesine iýerildi diýip Hürriyet neşri 24-nji iýunda çap eden habarynda belleýär. Milliýet neşriniň 22-nji iýunda çap eden habaryna görä, Istanbulyň Güngören etrapçasynda öý arasalamaga baran başga bir türkmen raýaty bolsa, jaý eýesiniň 350 000 türk lirasy möçberindäki, ýagny $14.000 goloý serişdesini ogurlady. Jaý eýesi dükana giden soň onuň gymmat baha haryatlaryny, şol sanyna 173 gram altyny, $835 we €200 sumka salyp öýden giden maýsa howpsuzlyk kamerasy tarapyndan ýazga alynýar. Jaý eýesiniň polisiýa şikaýet bilen ýüz tutmagy netijesinde ol we onuň waka bilen ilteşikli adamsy döwletgelli tutsak edilýär. Diýip neşir iki türkmen raýatynyň kadyet dinlenşiginden soň tutsak edilip türmäge geçirilendigini belleýär. Bu aralykda Türk mediasy İzmir şäherinde öldürilen 4 Türkmenistanlynyň jesetleriniň kime degişlidigini anyklamak boýunça DNK barlygynyň tamamlanandygyny habar berýär. Ýatlasak Gülkamar Hanymowanyň, onuň gyýdlary Leyla we Laçyn geldi ýazywanyň, şeýle-de gyýdlaryň biriniň halaşýan ýigidi Ruslan Kerimowyň bölekleri bölünen jesetleri 18-nji iýunda İzmir'iň Bayrakly etrafynda yerleşen 2 gatly bir jaýdaky doňdurjynyň içinde tapyldy. Olary öldürmekde aýplanýan türkmen raýaty Saparmurat Halyýew jesetleri 160 bölege bölendigini boýun alypdy. Merhumlaryň jesetleri öten akşam garyndaşlaryna berildi we jaýlanmak üçin Istanbula äkidildi. 4 türkmeniň şu gün öýlen zinjirli koý gonamçylygynda jaýlanjakdygy habar berildi diýip Hürriyetiň 24-nji iýunda çap eden maglumatynda bellenilýär. Adatça bolşaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri Türkiýede beýleki ýurtlaryň metbuatynda Türkmenistanlylar barada çykýan habarlara hiç şeýle reaksiýa bildirmeýärler. Bular barada mesele gozulmaýarlar. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasy we konsulhanasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermeýär.